Salam. Şu wagt men Eskişehir Osman Gazi uniwersiteti kampusynda gelip gezip ýörün. Bärik birinji gezek gelip gördüm. Kampus gaty owadan. Jennet diýsegem bor. Men-ä gaty haladym. Öň Sakarýa uniwersitetiniň hem kampusyny gördüm. O taýynam gaty haladym. Göwnümden turdy. Soň Anadolu uniwersiteti bar Eskişehirde. O taýygam gitdim. Olam tokaýyň içinde diýen ýaly owadan tebigy ýer. Giň. Edil meň özüm nemede okadym-da, Ankara dil taryhda okadym. O kiçi kampus, gaty erbet kiçi. Daşary howa almaga çykýas welin, çilim çekýärler, zat etýärler. Ýagny arassa howa, oksijenem alyp bolanokdy. Bir wagtlar bärini gazanyp bolýardy. Edil meň öz balym ýetýärdi TCS-den ýöne bärini saýlamadym. Şoňa puşmanlaý asly wideony birazjyk şoň üçin çekýän. Ýöne wagt geçip gitýär. Eliňde o pursatlaram galanok eken. Şu wagt hasaplaýan welin 16 ýyl geçipdir-de. 2008-däki TCS-den bahs etýän. Eliňe pursat gelen wagty ulanmaly. Gowja pikirlerini ulanmaly. Men kän gowy pikirlenmedim, ýagny Türkiýedäki uniwersitetleri bilemokdym. Ýagny atlaryny eşidýärdik ýöne, hany Boğaziçi-ODTÜ-iň abraýlydygyny bilýärdim. TCS-de eden hatamam şo boldy. Mollumlary diňledim. Klas ýolbaşçym zadym. Olaram erbet zat aýtmady, erbet niýet bilen aýdanam däldirler welin, özümem kibirlidim. Olam uly ýalňyşlygyň biri. Diňe ODTÜ Boğaziçi zat diýip tutýardym. Diňe şon ýaly pikir etmeli däl ekeni. Normalnyý uniwersitetler bar. Gül ýaly jennet indi. Ýa kampusyň içem owadan, okasaň häzir gowy uniwersitetleriň biri şu. Covid dönemi ýalňyşmasam Türkiýe käbir uniwersitetlere Research University ýagny araşdyrma uniwersiteti statusy berdi öýtýän. Şu Eskişehir Osman Gazam şolaň biri bolma ahmal bilemok. Erbetde. Içimde şu wagtdan şun ýaly gowy gelýän o şo puşmanlygy duýýan. We wagtam geçip giden. Soň özümçe sapak çykarjak bolýan. Edil häzirki okuwçylara hani edil biziňki ýaly TCS nemesi zady baram bolsa üýtgeşigräk bar, dany sistema üýtgedi. Häzirki sistema kän düşünemok men. Onsoň özüm nemäni pikir etýän gelejekde mysal üçin ýagny geçmişde kaýbeden pursatlaryma seredip geljekde-de ýitirmeli däl hany belki şu wagt elimde bar bolan zatlar bardyr gadyryny gymmatyny men bilýän däldirin soň elimden gaýyp gidenden soň soň giç bolýar soň bilerin diýip Özümçe neme çykarjak bolýan-da. Nämäň şu wagt gadyryny bilmeli diýýän. Mysal üçin neme aklymdan geçýär. Fewral, hawa, ýanwarda men awariýa boldum. Soň ondan öňem aragy taşlajak bolup, ýagny alkogoly taşlajak bolup köp synanyşdym, bolmady. Soň ýanwarda awariýa bolamda, indi taşlajak diýdim. Ondan soňam ýene bir wiskijik zat içdim tanyşlarym bilen. Kompaniýajyk zat etdik. Ondan soňam taşladym. Mart, ýagny fewral, martda taşladym. Ondan bärem näme üçin içemok. Öň içdim, gördüm. Konkretno içip gördüm, gusup gördüm, öçüp gördüm. Her hil zat edip içip gördüm da, her hilisini içip gördüm. Wiski, beýleki içgiler. Ýani üýtgeşik peýdasy belki birazjyk bolandyr, birazjyk ýatlamalar galandyr. Ýani hiç barlamadym diýip bilemok. Barladym, gördüm. O diýen şahym çykmady, zat etmedi indi. Neme etjek bolubam taşladym bir tarapdan. Şu wagt saglyk ýagdaýym Hudaýa şükür normalny. Elimdäki saglygymy ýitirmäýin diýdim-de. Hany şo şu uniwersiteti ýitirenime şu kampusa gelende gynanýan netijede keşke baş ursaýdym diýip hany göwnüýetmezçilik etmän baş uran bolsam gazanýadym. Keşke baş ursaýdym diýip gynanýan onsoň. Oturyp pikir etýän ýany 16 ýyl geçenden soň. Ileride häzir alkogol ýa başga zat bilen saglygymy ýitirsem, käşgä şo ýaş wagt içmeli däl ekenim diýenimden häzirden taşlaýyn diýdim. Bir plýus şo. Başga-da neme? Geçmişe, ýaşlyga seredemde, uniwersitet ýyllaryma seredemde, Nämä gynanýan? Kän kitap okamadym men. Kän däl, wapşe kitap okamadym diýip bilerin. Käwagt deň gelýän. Käbir tanyşlarym bilen welin neme diýýärler. Bilemok, ýagny entelimsi ýalandan bir entelimsi hawa esdirdiginden dolaýymy nämemi. Entel gibi neme etýärler maňa däl normalde. Kän okamok ýa-da wapşe okamok diýip bilerin. Geçmiş ýyllamda ýaşlygyma seredemde iň gynanýan zatlarymyň birem gaty az kitap okamak şo ýyllarda. Şu wagt şoň öwezini doljak bolýan. Boşrak wagt tapsam kitap okajak bolýan men. Üýtgeşik pul gazandyraram öýdemok. Üýtgeşik zat plýus getirerem öýdemok ýöne şo puşmanlygy ýaşasym gelenokda. Sebäbi bir tarapdan oturyp pikir etýän. Durmuşymda birazjyk plýus zatlaram boldy. Mysal üçin şu wagt wideoda görýän şu Oxford University original t-shirt Oxford uniwersitetiniň göni özünden alnan dostum Oxfordda research assistant bolýan bolan dostum Amangeldi Töräýew Türkmenistan Kerki TTM kompýuter olimpiýatçy şo myhmanym bolup Türkiýe gelende maňa sowgat edip gitdi-de. Mysal üçin şanslamyň biri ýa başga şanslam iki uniwersitetde işledim. Özümem ynanamok. Ýani özüm bolsam şo uniwersitetiň HR, Human Resource bolsam özümi işe almaýan-da, ýöne şolar meni aldylar işe. Geň galýan. Şo plýuslary zatlary oturyp diň göremde ýa käbir häzirem öz grubumda ýek-tügem bolsa sylaýan oglanlar zatlar bar. Bu arada olaram meni diňleýän bolsa köp sag boluň sylagyňyz hormatyňyz üçin. Begenýän, şatlanýan, onsoň oturyp pikir etýän. Ýagny bu derejä ýeten bolsam eger şo ýaş döwrüm Ýaş döwrüm okaýardym men. Ýa kiçi çagalyk döwrümden aýtýan-da. Türkmenistanda wagtym türk mekdebe girmänkäm, giräýen döwürlerim kitap okaýardym. Onsoň türk mekdep dyndy. Soň gulluga gitdim, gullukda kän okamadym, gullukdan soň türke geldim. Türkde-de wapşe bu kän bolmady diýen ýaly-la, diňe şo eklenç, garyp maşgaladan gelemsoň, pul eklenç, şoň yzyny ylgadyk diýen ýaly. Onsoň häzir şo elimdäki käbir bar bolan ýektik plýus statuslamam şo döwründe okan zatlamdan gelýärmikä diýip pikir etýän men. Şoň üçin birazajyk okasam diýýän. Hä bu wideony elbetde kän akyl satmak üçin aýdamok. Geçmişe dönüp Belki özümem görerin diýip neme etýänler, şoň üçinem goýýan. Sebäbi häzir wagt geçenden soň neme etýän mysal üçin men gelen wagtym Türkiýe gelemde ODTÜ-ni gazanypdym. ODTÜ-däki döwrümdäki pikirim ýa özüm nähilikäm diýip öz-özümi merak etýän-de mysal üçin 15 ýyl öň bolýar. Şon ýaly häzir 40, 50, 60 ýaşamda belki hany ýaşrak döwürlem nähilidikä pikirim düşünjäm diýip belki özüm görerin diýip neme etýän. Size akyl satmak niýetim ýok estagfurullah. Şon ýaly elimizdäki bar zadyň ýönekeýräk zadam bolsa gadryny bilmegi başarmaly. Yeah. Thank you guys. Take care.